Adamın ruhu ka wagt şeýle daralýar welin, zulüm we töhmetin öňünde dünýä onuň üstüne ýykylýan ýaly bolýar. Esasan hem günäsizden belli bolan soň zulüm görmek adamyň içindäki adalat duýgusyny yaralaýar. Allah Taalanyň el-Mumin ady diňe iman edenleri tasdiklaýjy diýmek däl, şol bir wagtda ýüreklerdäki gorkuny aýyrýan, amanlyk we rahatlyk berýän diýmekdir. Adamlar sana töhmet atan wagtynda ýüregiň titreýär. Emma el-Mumin bolan Allaha sığınanyňda o seniň ýüreginde sarsmaz bir gala gurýar. Sen özüňi düşündirip bilmesen hem el-Mumin bolan Allah seniň dogrulygyna şaýatdyr. Zuluma sezabar bolanynda kıyamat bar, hasap bar diýmek gaçmak däl, tersine iň uly adalatyň geljekdigine inanmakdyr. Bu dünýäniň kaziýetleri ýalňyşyp biler, şaýatlar yalan sözläp biler, emma kıyamat güni guruljak mizanda iň kiçi bir hak hem ýitip gitmez. Şol gün hiç kimde haky galmaz. Sana atylan şol agyr töhmetler şol gün sen üçin sogaba öwürler. Zalim üçin bolsa göterip bolmajak ýük bolar. Zulüm näçe güýçli bolsa-da dünýä durmuşy bir düş ýalydyr. Inanan adam üçin bu sınaglar ruhun arassalanma ýoludur. Durmuşyňy dowam etdirip bilmek üçin şu üç zadiýatdan çykarma. Adamlar eşitmese-de Allah her bir nalaňy eşidýär. Sen öz hakyň goramaga dowam et, emma netijeni Allaha tapşyr. Ol iň adalatly hüküm bericidir. Sabr etmek diňe dymyp oturmak däl, ýüregiňi garaşdyrman şol büýük adalat gününe inanyp dik durmakdyr. Zalymy zulmy bar bolsa, mazlumyň hem el-Mumin bolan Rabbi bardyr.